Baş goýmuşum türkmenimiň ýoluna, Düzlügine ýokuşyna ölürim. Asyrlardyr kyr atymy suwladym, Yrmagynyň akşyna ölürim. Salam vatandaşlar. Vatandaşlar men bu gün bir eşeğin hikayesini anlatmak istiyorum. Bir ibretlik hikaye. Bu hikaye 4-5 asır mundan öň yazılan bir vezir tarafından, akıldar bir vezir tarafından, Nizami Mülk tarafından yazılan Siyasetname diyen kitap. Şu hikaye başlamadan önce ben size bir şu kitabı bir özetlep geçmek isteyen. Bu kitap 4-5 asır mundan öň paşalarymyzyň halk bilen ara gatnaşygy hakynda ýazylan, halkyň derdi, sıkıntysy, problemasy, halk bilen paşanyň arasyndaky bir e, bag. Şu hakda ýazylan kitap. E, hikaýany başlasam, hikaýa bir eşek hakynda. Bir paşa bolan Paşa hem garry paşa dünýäden geçen, dünýäden geçin, geçdikden sonra oğlunu koyupdylar bunun tagtyna. Ogly hem tagta oturmadan öň men tagta oturmadan öň diýen atamyň eden ýalňyşlaryny gaýtalamak istemeýän diýen, şunuň üçin şulary dogrulap soň tagta oturtmak isleýän diýen. Bu atasynyň eden ýalňyşlary hem näme ýalňyş? Halk bilen hiç ilgilenmeýän. Halk bilen işi bolmaýan, halkyň näme problemasy bar, näme sykynty derdi bar hiç ilgilenmeýän, bu ilgilenmepdi atasy we ogly hem men şulary düzeltýän e, dep e, tagta oturan. Soň bu e, normalne paşalyklarda bir köşkler bolýar, häzirem bar onuň ýaly köşkler. Hmm, köşklerde kapysynyň öňüne janjagaz goýan. E, näme diýerler, kolokolçik. Şu kimiň näme halkyň näme problemasy, sıkıntysy bolsa, şu jaňjagaza uran wagty munuň dogry köşkünde munuň paşanyň odasyna sesi eşidilýärmiş. We paşanyň özi bu watandaşyny çagyryp näme derdi, näme problemasy bolsa özi eşidip, özi çözýärmişler ikisi. Şonuň üçin şuň ýaly bir ýöntem goýan. Soň günler geçen her problemasy bolan, sıkıntysy bolan vatandaşlar derdini anladyp bu jaňjagaza urup girip paşa derdini anladyp başlaýan. Soň bir gün bir howanyň yssy güni, ýaz güni jaňjagaz urulan soň kapyda duran bekçiler çykyp garýarmyş, hiç kim ýok. Sadece bir eşek geçip şu nämäni kolokolçygy-da jaňjagaz urýarmyş. Hiç kim ýok dep Kapydan giripdiler ýene. Soň ýene ikinji gün ýene kapy çalynýarmyş. Janjaz gara gara garasalar ýene şu eşek. Bir 3-4 gün gaýtalandan soň paşa bekçileri çagyryp näme bu janjaz urulýar her gün ama siz maňa hiç kim getirmeýäňiz. Kim bu janjaz urup duran dese, paşamyz diýen bir näme ýok, hiç hiç kim ýok, sadece bir eşek diýen. Bu eşek bolsa hem diýen, şundan araşdyryň diýen, bir näme edip görüň, tanaýan eşeği tanaýan bar bolsa bir araşdyryň diýen, şunuň hem bir problemasy, bir derdi bardyr, gelip janjaz urýar diýen. Soň bu bekçiler gidip bunu takip edipler eşeği araşdyrypdylar, adamlardan tanaýan adamlardan sorapdylar. Soň bu bu eşek e, näme çamaşyrçynyň eşeği çykan. Kar çamaşyrçy näme ýa bizleriň häzirki döwürde e, kury temizleme diýerler. Ine şu kury temizleme, kirlerini ýuwup ütükleýän bir adamyň eşeği bolup çykan. Soň bunu bu adamy tapyp sorapdylar. Näme üçin bu eşek, e, näme üçin bu eşeği daşarda koýduň? Näme boldy zat dese, bu eşek garrady diýen. Munuň ýerine men täze bir e, ýaş eşek aldym, hyzmatkär eşekden. Munuň sadece ýep ýatmakdan başga işi ýok diýen. Soň bular e, bekçiler gidip bunu paşa aýdypdylar. Paşa hem şu çamaşyrçyny getirip ýanyna e, näme edipdi? Ceza beren. Bunu diýen eşeğe şunça ýyl sana hyzmat etdi diýen. Bu eşek e, sen indi bunu bakacaksyn diýipdi. Soň bu adam bu eşeği ýatyryp bakyp bakýan, ýagny garraýan soň. Indi meniň bu hekaýa gelmemiň sebäbi näme? Bizleriň azyndan şu ýurtuň içinde bolup duran zatlar, şuň ýaly bir problemalar bar. Bir sürü problemalarymyz bar-da. Bu şu halk, Türkmenistanyň içindäki halk, içindäki bolsun, daşyndaky bolsun, şu eşek jelem ýokmy? Şu eşek bir özüniň problemasyny, özüniň derdini anladyp bilen hereketi bilen. Bizeniň halkyň şu şu eşekçe bolup bilmeýän dep men şu gün bütün gün şuny düşündim de şu hikaýany aýdyp berin dedim size. Meni gaty gynandyrýar. Şu eşekçem bolup bilmeýänmiz bizer. Şunuň üçin ne bilim yani bir bir azıcık içinizde canınız bolsa bir çykyňdan bir derdiňizi anlatyň. Hakyňyzy soraň. Hakyňyzy soraň şu eşek hakyny sorap bilen, значит bizler hem sorap bilýäs halkymyzy. Yani insan olarak hakkımızı sorama hakkımız var. Soňam şu kitap hakda aýdyp geçin. Bu kitap örän gyzykly kitap. Eger ilgilenen bar, bar bolsa eger. Ýaman örän gyzykly kitap. Men gyzyklandym bu kitapy okadym soňuna çenli. Paşalaryň halky bilen nähili ilgilenenligi, oňat paşalar bolan, halk bilen aragatnaşyk eden we passiw paşalar bolan, hiç halka halk bilen ilgilenmeýän şolar hakynda ýazylan oňat kitap okasaňyz tawsiýe ederim size. Köp sag boluň watandaşlar meni diňläniňiz üçin.